Planşet soraýanlar üçin. Seredin. Bez e, kablosy, bärde mişkasy. Dostlar, bu videomuz planşet soraýanlar üçin. Görýäňizmi? Ine. 16 GB RAM-ly we 1 TB pamytly gelýändir. Serediň, şuň ýaly Pad 18 Ultra diýen planşetlerimiz görýäňiz. Gapdalynda zarýadny ýeri bar. Ine we ýakyp öçürýän ýeri şuň ýaly daşly gelýär özi we kamerasy içine sim kartadan goýup bilýäňiz we arkaýyn kompýuterli ýaly edip ulanyp bilýäňiz bu planşetimizi dostlar. İçinden çykýan zatlary görkezeýin. Ine içinden çykýan muň ýaly klawiasy çykýar görýäňiz ine. Gapdalda şuň ýaly zatlary çykýar. Ine dostlar. Zarýadnyý ýaly kellesi çykýar we e, kablosy, bärde mişkasy we ruçkasy. Şuň ýaly we şuň ýaly perehodnigi çykýar. Şuň ýaly kän zat çykýar içinden görýäňizmi? Men haýran şunça zady ine. Bärde protiwo udaram çykýar ine özüniň. Nu çagalar oýnanda döwülmez ýaly. Dostlar, şuň ýaly ýagdaýda. Bäre klawiasyny goýýaň we arkaýyn kompýuter ýagdaýda işiňi edebilýäň. Nu häzirki çagalar üçin gaty gowy planşetmikä diýýän. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys. Türkmenistanda öýüňize eltip berýändiris dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň we kompýuterli boluň. Dawayte.